Hak berekella bagşy bir gowy zehin. Çaý gelýänçä men duka güýerin. Bolýarla. Ýa-da saçak alyp gelseň-ä, pyýalalarla saçak alyp gel, oglanlara bir çaý bereli gyzym. Çaýam gaýnady sadagat gideýin. Ýoksa bereli oglanlara bir. Bismillahirrahmanirrahim. Bolar inşallah. Huda hallasa ählimiz bolar. Oturyň, oturyň, oturyň. Bismillahirrahmanirrahim. Ussagada mana tekirdir ylgalmak bolar. Aýt berekella bagşa. Aý berekella bagşa. Ýaşuly bir ülkeler nähili göwnüňize? Ülkelere bolýa arassa howasy bar ekeni. Bir çetimiz jeňňellik, bir çetimiz daglyk. Näilam bolsa mal zat saklamak üçinem amatly, gowy ýer eken. Onda-da bir akar suw diýseň nämä degýär-ä munuň. Şu akar suwy süýji suwuna serediň-ä, şeýle bir süýji eken, çaý dagsyna bir gowy çaý bolup dur aýna serediň. Asyl bir mesgen tutaýmaly ýer ekeni, bir mekan mesgen tutaýmak ýer ekeni. Allatagalla näme-de bolsa oglanlar indi gaýgyrmaň boljak iş bolupdyr nirä barsak Allatagalla rysgymyzam bile getirmeli. Huda rysk bermese bul Allanyň gudraty bile bolmaly bu zatlar Huda rysk bermese bize hiç zat gelmez. Gaýyk gitdi diýip gam çekmäň gaýyk giden bolsa şu taýdan bir mesgen tutaýmaly bor serediň şeýle bir gowy ýer Ne suw ýakasy, akar suwuň ýany, hawa, nämedir bir başa düşenini görmeli bor-da bilelikde. Dogry Bir aýdýaň. başa düşenini görmeli bor oglanlar. Gaýgy etme. Müň gaýgy bir iş bitirmez diýip türkmeniň bir nakyly bar ahyry. Beýdip gaýga batyp otursak bolmaz, gaýyk gitdi beýleki diýşip, näme-de bolsa dirçilik üçin bir alada etmeli ahyry. Oglanlar, müň iş Müň gaýgy bir iş bitirmez diýipdirler. Gök çaý bir içeli, Halim janyň bir sazyny diňläli işem bolar-la. Bissimillahirrahmanirrahim. Bissimillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bissimillahirrahmanirrahim. Eý ýaranlar musulmanlar bu derdimni bilen bar. Yşkyň ody ýaman oglandyr, garyp göwnüm alan eý barmy. Aý sag Berekella, berekella. Akyply haly kiçi, haly kiçi, pyýadan garadyr saçy. Şu oturan uly kiçi ýaly, sende ýalan eý barmy. Aý berekella müň ýaşa bagşy. Ýap boýunda biten tallar, biten tallar, leblerinden damar bal. Sähet jana! Bileziklem ak gözel gol, dolap boýuna salan eý barmy, dolap boýuna salan barmy. At berekella. Mätäç boldum pida, boldum pida, ýar ýolunda janym pida. Ahyrynda berse gel Huda eý, söýgini alan eý barmy, söýgini alan eý barmy. Aý berekella ömrüň uzak bolsun bagşy. Göwnüň akem ýokem Aý bolýa her tunda. Suw görnüp dur-la seredeniňden arassalygy. Hanyň mana bu gün süýji heňini mana eşitdik.